Türkmenistanyň müftisi 2019-njy ýyl üçin Orada Pitresiniň muktary hakynda fetwa çykardy. Türkmenistanyň müftisi şu ýyl adamlaryň bermeli Orada Pitreleriniň möşberi barada fetwa çykardy. Ol karara laýyklykda bu ýyl Türkmenistanyň adamlaryň Orada aýyny adam başyna berýän Pitre sadakasynyň muktary milli manatda 5 manat diýip kesgitlenildi. Orada aýynyň gelmegi bilen Türkmenistanyň müftisi Şeraýew 2019-njy ýylyň Orada aýyny Pitreniň we nisabyň muktary hakynda fetwa çykardy. Pitre sadakasy Orada bayramyna gowuşup esasy zerurluklaryndan daşgary belli möşberde emnägi bolan musulmanyň özü hemde eklenjinäki her bir adam üçin diniň bildiren möşberinäki emlägini çykaryp zerur bolan ýerine bermegidir diýilip müftüniň beren fetwasyny aýdylýar. Şeýlede onu Pitre sadakasyny buğdoýdan, arpadan, hurmadan we keşmişden ibaret bolan 4 görnüşli azyk maddasyndan galy berse de pul görnüşinde hem bermek bolýanlygy düşündirilýär. Pitre sadakasynyň adam başyna bermeli muktary milli manatymyzda 5 manat diýip kesgitlerini diýilip müftüniň beren fetwasyny aýdylýar. Türkmenistanyň Pitre sadakasynyň muktary geçen ýyldan başlap 5 manata çykarylypdy. Ondan ozal bu möşber adam başyna 2 manat diýilip kesgitlenipdi. 2018-nji ýylda Pitreniň möşberi öňküsünden 2 esse ýokarlandyrylany Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesiniň maglumatyna görä ýerli ýaşaýjylaryň en çemesi mundan nägile bolupdy. Maşgala eklemek barha kıyınlaşyar, durmuş agyr ykdysady kıyınçylyklar ilaty aljaradýar. Müftü Oslu Pitreniň möşberini artdyrýar diýip çeşme gurrun döşleriniň sözlerine salgylanypdy. Ýurdun bazarlaryna azyk harytlaryň ozalyk ýyllary bilen deňeşdirenine ýokarlanan bahalary saklanyp galýan wagty ýurdun ilaty Orada aýyna gadammasy. Käbir maglumat çeşmelerine görä ilatynyň 90% oglowy musulman bolan Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýeti ýurtda Orada aýynyň haýsy günne başlanýanlygy barada ýurdun köpçülikleýin ýaýradylýan esasy gaziýetlerine maglumat çap etmedi. Döwlet müftüsiniň soňky fetwasyna 2019-njy ýyl üçin zekat sadakasynyň möşberi hem kesgitlenýär. Bir adamy Pitre we zekat sadakasyny bermäge borçly edýän emlak muktaryna nisab muktary diýilýär diýip fetvada aýdylýar. Türkmenistanyň 2019-njy ýyl üçin nisab muktary milli manatda 34 000 manat möşberine kesgitlenipdir. Bu Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň kesgitlen resmi valyuta narhyna $10,000 töweregi bolýar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri Türkmenistanyň adamlaryň Pitre zekady öz ýaşaýan ýeriniň imamyna berýänliklerini habar berýär. Halkara hukuk guramalary Türkmenistany din azatlygyny çäklendirýän ýurtlaryň hataryna agzap gelýär. Türkmen häkimetleriniň ýaş adamlaryň sakkalyny zor bilen syýrdyrmak ýaly çäreleri baş goşýanlygy barada habarlar çykýar. Geçen aprel aýyna 2019-njy ýyl üçin ýaýradan hasabatyny Birleşen Ştatlaryň halkara din azatlygy boýunça komissiýasy Türkmenistany ýene-de aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hataryna goşmak barada döwlet departamentine çağırış etdi. Abaşanyň döwlet departamenti 2014, 2016, 2017 we 2018-nji ýyllarda Türkmenistany din azatlyklary boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanyny goşupdy.